Imana kuwwat berýän gürrüňlerden on bäşinji jelese, Harun Reşit rahmetullahi aleýhiň oglunyň dessanyndan ikilenji jelese. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Harun Reşit rahmetullahi aleýhiň oglunyň dessany ştak bardy ki, ýaňky Aňyrdan dädesiniň tagtyna, gasyryna girip gaýtdy-da. Gasyrda dädesi tagtyň üstünde, wezir, wuzara, hadam, haşemler metde du. Onda-da aňyrdan gelýär, sadaja selle kellesinde, sadaja-da don egninde. Oşa aňyrdan girip başlanda, ýa wezir-wuzarala zymbyr-da-zymbyr muň bolup ýörşüni, geýip beren zadyny, patyşaň abraýyny alygly, gawrak geýende bolmaýamy, falan. Patyşaň goşuny edep etse gawy, edep etmezmi kaşyny diýipdi, ýaňka ýüzüne kep urman durdylar diýýär. Bu-da şeýle girip gelýär. Ozam dädesi-de bu keplere gulak asyp dur, dädesi öwrülip ogluna diýdi diýýär, Oglum, seň şu bolup berşiň men patyşa-da. Seň şu bolup berşiň men diýipdi adamlaň ýanynda diýipdi gaty gözden gaçyrgyl diýipdir. Meň abraýymy algyl sen diýipdir. Geýip beren zadyň öde diýipdir. Tapman ýeren ýaly. Hi? Onsoň dädesi şeý diýende tamam adamlar üýşüp durdy. Bu-da patyşaň ogly, muny basmarlap durlar diýip. Dädesine keplemedi diýýär. Şeýle başyny galdyrypdyr, şo depede guş bar. Onda şo guşa bakarkanam, Kasam bolsun, ol bir zat ki, seni ýaratdy diýýär guşa garşy. Gel elimde otur diýýär. Ýa guşjagy gel arkamjyk, ştaky otur diýýär. Hemme adamlar gözläp dur, ýa Allah, bu kim indi? Ýamaşjadan aýtdy diýýär, bar, jaýynda otur diýipdir. Oturyp jaýynda oturdy. Ümsümlik. Gördüler bagan şul oglanda bir mänewi bir gawulyk, gudrat bar. Otam dädesine ýüzlenip aýtdy diýýär, dädejan haýyrçy diýipdir, şi dünýä sen şu gadar muhabbetiň bar, şi men diýipdir Hudaý Tagalanyň ryswa degil diýipdir. Otam şo taýda men gitjek ştadan diýipdir, boldy men diýipdir. Şeýdýän ugrady diýýär otam. Men barýan diýipdir. Elinde näme birje Kurany bar. Derrew gürrüň ýaýraýar gasyryň içine ki habar kimden al näneden habar al. Näne durubilenok. Näne ogul nirä koýan däne men näne men barýan men diýipdir. Om näne şonda elinden bir gyýmatly ýüzük çykaryp ogluna berýär, ogul meh bir wagtda geregiň bolar satarsyň diýipdir. Şondan çykyp gaýtdy. Şu taýda ýene bir bähsi ilmi bar. O-da şu ki, keramat-da ýaňky. Keramat diýenleri näme? Onuň mujize bardy, mujize. Mujize pygamberleriňki, keramat Allatagalanyň welileriniňki. Mujizäni Allatagala näme üçin berýär? Pygamber Huda salam, Isa aleyhissalam, Musa aleyhissalam, Ibrahim aleyhissalam, tamam pygamberler. Allah tabarek we taalanyň tarapyndan iberilen bendeler şolar. Hop iberilende delil gerek. Delil näme Hudaý Taala ştada şo bendeleň wujudyndan bir geň zat kökezýä. Ki adatda ýok zat. Halikun lil ada diýýär da. Adata ters. Hop adamlar şol pygambaryň wujudyndan Şu geň zady görüp, hä, Hudaý Tagala tarapdan geldim diýýär, bu-da Hudaýyň amaly, şoň Hudaýdan başga kim edip biljek ýa ony? Adatda ters bolup duran zat, şoňa ynam etýärler, şki Alla tarapdan pygamber şu diýip. Ýöne Hudaý Tagala şoň täýidinden şeýdip beripdir-de. Pygamber Hudaý şahymyza bir däne Arabi gelýär, Arabi diýýärler şu sada dagda dümende gezip ýören araplara diýýärler-de. Onda şo duran bag eger ýörik gelip-de Seň pygamberligiňe şaýatçylyk berse men ynam ynam etýän. Pygamber Hudaý sen şoňa bir baga dessur bere gel diýýär-de. Oň şonda şu bag ýörük gaýtdy. Şol ýerden tüýrük gaýtdy şeýle. Gelýär, kepleýär, ýa git jaýyňa, ýa sen jaýyňda durýar. Ençeme şuňa meňzeş zatlar boldy. Daşly elinde kepleýär. Pygamber Hudaý. Subhanallah da subhanallah diýýär daşlar. Ýa barmaklarynyň arasyndan 1500 däne sahaba dagy suwsuzdy. Şakyrdyklap suw akýar şundan. Boljak zat däl-ä. Adatda boljak zat däl. Onam şol pygamberler tarap Allah tarapyndan berlen gudrat. mu'jize, ýa berlen zat däl, şolaň wujudyndan kökedilýär-de, ýagny pygamberiň özünde ygtyýary ýok onda. Şoň kän wagt bolupdyr müşrikane Mekge pygamberden mu'jize isläpdirler. Mu'jize isläpdirler. Ve len nu'mine liruqiyyike hatta tunezzile aleyna. Biz sen asmana çyk diýipdirler, bilýän başarýan bolsaň diýipdir. Hawa. Ýoga diýipdirler, ew tekune lekum jennetun min nahil. Hurmadan bagyň bolsun diýipdir. Palan bolsun diýipdirler. Çeşmeler akdyr diýipdirler. Pygamber Hudaý diýipdir, Hal kuntu illa beşeren rasula, men Hudaýdan ýöne pygamberi, bu zatlar meň elimde däl diýýär pygamber. Bilýäňmi? Bu zatlar meň elimde däl diýýär. Sure Esraň ahyrragynda bardyr. Wa galu, aýtdy-da, len nu'mine leke. Eý pygamber, biz saňa iman getirmeýäris. Näme etmeli? Hatta tefjura lenel ard. Ýerden çeşme çykar. Hatta tefjura lenel ard. Ýerden sen çeşme çykar. Ew yekune lekum melek, ýa gapdan perişde gelsin. Ew tusqites sema aleýna, depeden dep asman bölek etdi häket. Başarýarmy şular et diýýär-de. Pygamber Hudaýdan subhanallah, näme diýýär? Ma kuntu illa beşeren rasula, men Hudaý tarapyndan gelen iberen pygamber, bula meň elimde däl diýip aýtýar-da. Bula meň elimde däl diýýär. Şuňa meňzeş kän Moze islenen wagt bolupdyr, Pygamber sallam, men başarmaýan diýýär, meň meň elimde däl diýýär-de. Emma wagtda-da bolupdyr ki, pygamberden isläpdir, şu zat-da bolupdyr. Şu zat-da bolupdyr. Näme delil ki şol taýda Allatagala tarapyndan pygamberimize erada edilýär, şuny isle, muny isle. Bolupdyr Pygamber aleyhisselam wagtynda Ýa Resulallah sahabaň çagasy ölýär. Ýa Resulallah doga et direlsin diýýär, doga etýär direlýär. Ondan soňram başga bir jawan oglan ýaňky Jengi Handakda, Ahzapda aňyrdan öýüne gelýär. Öýüne gelse, zenanasy gapyda dur diýýär. Imanly adamda gaýratly bolýar, hejaba-zada, nädip dur maňa diýipdir aýalyna, bilýäňmi? O öýde ýylan bar diýipdir o-da. O öýde ulakan ýylan bar. Onsoň şondan ol görüp duran adam aýtýar, bilmeýän ýylan öwçäýdi diýip, ýa şo sahaby öldi diýýär. O-da öldüripdir, o-da ýene çakypdyr haýal. O sahabylar şony ýaşyna doga et şoňa diýýär, direlsin diýýär. Täze nowjawan rus bir çykaýar. Bu-da täze damat. Sen şony doga etmek diýýär şonda. Eden ýerde bar, etmedik ýerde bar. Näme delil? Mujize pygamberiň elinde däl. Köp wagtlar pygamberiň mujize isläpdirler, pygamber etmepdir şol wagtda. Hal kuntu illa beşer rasula. Kuranda gördü näme delil bar? Ve ma kana lana biziň elimizde däl diýýär pygamberler. Sureýe Ibrahim 11-nji aýaty barda oky. Ve ma kana lana biziň elimizde däl, biziň gudratymyzda däl. En na'tiyekum bi sultanin ki size bir delil getireýli, mujize getireýli illa bi iznillah. Allahyň eradasy bilen. Allah erada etse bolýar, ýogsam bolmaýar diýipdirler. Biziň elimizdäki zat däl diýýärler, bilýäňmi? Isa aleyhisselam da şeýle. Şu wagt ilki şu guşa demin salýar, direlýär. Aýaty Kurany barda oky, Ve uhyil mewta bi iznillah. Ve ubriul ekmeha vel abrasa bi iznillah. Şu bir bi iznillah, bi iznillah gelýändir. Allahyň izni bilen bolýar. Men meň elimde däl, meň gudratymda däl diýip aýtdygy. Düşünip bilýärmi? Indi aýny şu mowzuň gürrüňi. Allah tarapyndan şolara berilýär. Näme üçin? Şolaň täidinden çydy. Keramatda şol mozäň şahasy şy. Ýöne moze görnen pygambar, o pygambar men diýýär, keramat bir adamdan görülse ol özündäki pygamber ki o pygamberyň ummatyndan da. Nirde pygamber diýmeli özüne? Pygamber diýmek ki ýok. O şu özi şony görüp gorkýar adam täze. Men saklap başararmykam? Aslynda şu keramatmyka ýa başga bir zatmyka? Keramat näme üçin bendelere berilýär? Iliň arasynda ençeme yhtylaf bar. O-da Hudaý diýýär, bu-da Hudaý diýýär, o-da pygamber diýýär, bu-da gürrüň berýär. Şularyň içinde hak kim bilen? Amma Allah Tagala şu taýda belli bendelerden keramat kökedýär. Keramat kökedýär, şolaryň haklygy belli bolýar. Ýalandan keramat bejerýär-de bar-ha ýöne. O-da ondan aýdaýyn, çyndan keramat bolmaly-la. Hamana şo biziň öz tertip ussatlarymyzda 21 nefer şu wagta çenli bile 22 nefer kitapda ýazyldy. Şu ulamaýy Dýubendiň 21 ýa 22 nefer ölenden soram gabryndan hoşboý çykdy şolaň. Ahyrkysy Hajy Abdülwahap rahmetullahi aleý jemaat tebligiň başlygy. Baş ýerde görlenek. Nirede? Ymam Buhary ýakyndan çykypdyr. Sahabaňkyda ne çykmapdyr diýýärler. O sahaba o zada ehtiýajy ýok. Sahaba öz mur täýi dagy. Ony men aýtýan kemim däl. Ibn Teýmiýe rahmetullahi bir kitaby bar. Awliýaur Rahman, Awliýa Şeýtan bir kitaby bar. Şonda şeý diýýär-de. Ne sahabalardan görünmäpdir kän keramat. Sahabada keramata ne ehtiýajy bar bulaň? Olar ki ýagyn doly. Ýagyn dogry. Bu taýda şu yhtylaflaryň içinde Hudaý Tagala belli-belli bendelere täýidiýe berýär, adamlar şolara ynam etsinler, ol adam özi alyp barýanyna ynam etsin ýöne. Şol hudaýlykly adamlar beter Hudaýdan gorkýarlar, men magbulmyka ýa merdudmyka belli däl ahym. Düşündirip bilýärmi gürrüňi? Gürrüňi kän çaşyrmaýyn. Ozal şu keramatda Allah Tagala welileň wujudyndan zahyr etýär-de. Ýani özlerine ygtyýary ýok. Nirde aýtýar? Adres bereýin. Mukaddeme Ibn Hulludunda şu gürrüň gelipdir. Molana Muhammed Serbani rahmetullahi aleyhiň bir kitaby bar, Besairül Hikme diýen. O-da şonda ýazypdyr. Molana Tanibi rahmetullahi aleyhiň bir kitaby bar, El Besair diýen. Şu Besairül Hikme Molana Serbani rahmetullahi şony terjime etipdir. Şonda-da bar. Birde ikide inçeme kitaplarda bar. Bäzen diýende-de bar. Ygtyýary diýende-de bar, ýok däl. Emma muftabihi kowul näme? Mufta ýaňy Magtymguly şahyryň häkimine geçdi-de, geler gelmez sözi aýdaýjy bolma diýip. Muftabihi kowul näme? O öňräjik oňam şu ýaňky gözüňe döneýin bökýän sowala keramat ygtyýary, keramat ygtyýary diýip munazara etdik-de şoňsunda. Men ahyr diýdim, baba muny gyýkçy edip bermeli-dä. Geliň sabyt ediň diýdik-de. Iki aý size men mohlet diýdim. Älem dünýeden kimi weli diýýän bolsaň getiriň diýdik. Millet-de üýşürjek, keramatyny köpeltsin. Aňsat çekýärmi näme? Öz elinde bolýan bolsa, gün saklasyn, ýel bar ahym ileriden gaýra ösdürsin. Keramat diýip şi adata ters zada diýerler-de şeýdämi? Ýöne akyl, akylly gürrüňde keramat sizde bolsa getiriň kökediň biz diýdik. Ümsümlik eger eger. Iki aýal iki aý mundan bäri 46 aýda geçdi. Hiç kim kök edip başarana. O keramat bendeleň elinde bolsa, o şu wagt Gazzany dargadamalylar näme? Gazzaň Ysraýyl bilen işi barmy oň näme? Eger şu hudaýlykly adamlaryň elinde bolsa, hudaýlykly adamlar kän ýeriň ýüzünde. Hor ele kim gabryndan hoşboý çykan nagadar şehitler bar, zatlar bar şu wagt, he? Keramatyň ygtyýar edýänligi akly-da şu wagt emeli-de bil. Ygtyýary mi götür kökez-da. O gözüň öýe Hudaýyň adyny aýdyp bermäýin. Türkmen sährada daň atar dogurdýar, türkmenler daň atmaka azan çekýär, palan etýär. Eý baba şuňa dawa gerekmi? Ahyrly işde çykda depeňräjin birine hala daň görde töket-dä gürrüňini. Şuňa gürrüň gerekmi şuňa? Gürrüň gerek gitdi daň gözle-dä näme? Daňa Hudaý ter atyrýar, seň elinde meň elimde däl ol. Gidip gözleme töketmeli her oturan ýerinden gäz berýär. Türkmen Salam-Alahym ertir namaz dogurdy. Palan dogurdy. Ozam şuporym ýeni keramat Allah Tagalaň tarapyndan bendelerine has bendelerine näme bir täidiýe bilýäňmi? Bir zatda barda ýaňky öz ussatlarymyzyň keramatyny aýdanda o özi özüni öwýär. Baba men Özümi öwemok, ýoly öwýän men. Şu ýol hak, düşýäňmi? Belli däl, şaýt men Hudaýtagalaňa mynafyk bolaýyn, sen näbilýäň? Şaýt men soňda harapladym, imansyz gideýin, näbilýäň? Oňa hiç etibar ýok. Ýöne şu zatlar aýdylýar, şu ýola aýdylýar-da, ýoluň gürrüňi-ow, meň gürrüňim däl, düşündirip bilýärmi? Meň täýidi meň elde näme boljagyny bildi, meň geljekde näme boljagyny bildi. Sahabalar gorkup gelipdirler, biz mynafyk bolamaýly, biz kimki gorkmaýly. Ol öz täýidiňde ýol hak ýöne, ýoluň haklygyna gürrüň ýok. Siziňki hakmy getiriň kökediň birini, haýsy biriniň gabryndan hoşboý çykypdyr, kökedile köke diýen bolsa, eý. Näce maslahat? Kökedile köke diýen bolsa. Gabyr almadyk adamlar bar bizdeňkide, şeýle. Eşitdiňmi? Türkmen ahunlardan gabyr almadyk adamlar bar. Üç adamda at tutulýar, men at tutjak ýa Ölende Hudaý diýmän, Ejejan diýip ölende bar. Hudaý diýmeli öljek bolmasaň, Lä ilahe illallah diýmeli la, Ejejan, Ejejan diýip tutdurlar. Näme diýip, haram meňzeş bedgat iýip, ämin ne ämin. Şohy gürrüň bu näme? Gürrüň şa tökedeýin inşallah. İnşallah ta towfyk gürrüň galan soňra bilen. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.